Başlamak üçin meşhur bolmak hökman däl, ýöne meşhur bolmak üçin başlamak hökman. Essalawmaleýkim her biri biz üçin örän gadyrly we hormatly bolan eziz tomaşaçylarymyz. Bu gün biziň gepleşigimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti, kino we teatr artisti, köpleriň halypasy, ussat alypbaryjy, satirik artist we gepleşigimiziň uzak garaşylan myhmany Uzakbaý Magtymgulyýew. Uzakbaý aga, ilki bilen meni we sizi halaýan we halamaýan tomaşaçylarymyz bilen salamlaşaýsaň. Salam bersem gowy bolar. Hemme zatda salam bilen bissimilla ikisi bir-dä. Hawa. Essalawmaleýkim meni söýen we söýmeýän, halaýan we halamaýan diňleýjiler. Köp wagtdan bäri muna oglanlar men saglygym azyrak bolmazlygy sebäpli epesli wagtdan bärem oglanlar nemetdi sag boluň sizem sylap bu gün gelip muna ýazgyny dowam edeli baýakyda halka söz berdik diýip nemetdiňiz. Hawa, şeýdip duşdurmak gaty gowy zat. Bi halkyň içinde bolsaň näme, artistiňki bolsun, bagşyňky bolsun, na şu gün şu ýazgada onsoň hawa, ýene bir zat aýtmandyryn. Şu ýazgada Bahara aýtdym onsoň. Şu Bahar bilen Gurban, Bahar bular öz şägirtlerim bile kärdeşlerim kiçilik Den şu toý bolsa-da, başga zat bolsa-da bile işleşip gezdik bir ömür şu wagta çenli. Onam Bahar bilen Gurbana aýtdym, şo meň oglanlar şeýle bir ýazgymy aljak bolýar. Gaýrat alyp gelseňiz-de menem hezil edýän, sizem hezil edýäňiz diýip. Leýlanyňam Gurban jany bar-da, şol ýaly Baharyňam Gurban janyny alyp oturanam. Diýmek, onda biziň gepleşigimizde bu gün gepleşigimiziň geçen sanynyň myhmanlaram myhmançylykda. Hoş gördük diýýäs sizi ýene bir gezek. Hoş gördük. Indi Bahargül Galpakowaň özi sizi çagyrmadygam bolsa siz öz gepleşigiňize çagyrdyňyz. Ýok, ýok, çagyrdy ol ýöne ýatyryn-da men indi şu gün Hudaýa şükür bar sekiz aý boldy ine halkyň arasynda. Diýmek, mähriban tomaşaçylar, men ilki bilen öz Gysgaçyk bilýän zatlarymy Uzakbaý hakda size gürrüň bereýin, ondan galanynam Uzakbaý agaň özi gürrüň beräýer. Uzakbaý Magtymgulyýew 1963-nji ýylyň 21-nji maýynda eneden dogulýar. 1980-nji ýylda orta mekdebi tamamlap, Daşoguz şäherindäki şol wagtky Maksim Gorkiý adyndaky tehnikumyň agronomiýa hünärini gaýybana okaýar. 1987-nji ýyldan bärem edil häzirki wagta çenli-de medeniýet ulgamynda zähmet çekip ýör. Uzakbaý agaň agzybir maşgalasynyň ýedi, bäş ogul we iki gyz perzendi bar. Elbetde, häzirlikçe. Wagtlaýynça dön tama etmeseň aýtdym. Uzakbaý aga onda tomaşaçylarymyza gyzyklydyr. Ilkinji ädimleriňiz, sungatda gelşiňiz. Men-ä şu ýaşlygymdan şu Magtym Gorky adyndaky oba hojalyk tehnikumyny agronomiýa bölümini gutardym özüm. Ýöne öz hünäriňiz boýunça işlemediňiz. Hawa, öz hünärimiz boýunça-da bir, aý, bir, bir ýyl, bir iki ýyl işledim bir başlyk bolup. Aý, barybir ýene aýdarym şo kär. Ýöne talant bolansoň, talant Şo gitdi-dä meň kärim kiçiklikden öň-ä kiçikam bagşydym. Soň esasy udarnik meň kärim. Udarnikçi bolup Özbegistanda-da uly-uly ýaryşlarda birinji ýeri alyp Moskwadan žuri gatnaşdy. Şo birinji ýere düşüp Germaniýa bilen Polşa-da-da aýlanyp geldim. Şonda açyk orsçanam häzir aýdyp bererin onam. Şonda orsçany Arzuw edýärdim, heý şeý orslar bilen gürleşsem, öwrensem diýip. Şo gyzlaryny tansa çagyrjak-da ýaş wagtymyzda-da, şojagaz ýerini bilseňem boljak-ow şoň. Şol ýaly, häzir aýdyp bererin o wakalaram. Şol udannikden soňam näme bärde şol işläp ýörkäk, şo Garaja ady bilen tanalan Aşyr Mämmedow bärik režissýor bolup geldi. Şonda Onsoň aý Uzak sen gaýrat al meň bir oýnuma şu Türkmenbaşy etrabynyň bazarynyň açylyşygy boldy 85-nji ýylda bilmän ýadymdan çykdy. Şonda sen aý ukybyma seň ýüz gözüň meňzäp dur gaýrat sen meň ýanyma partnýor bol. Aý ýok-ow men ol ýaly zatlary bilýänmi-aý diýip şeýtdim ýok diýip şundan şeýdip Aý, goýmany ony taýýarlap başladyk-da iki bolup. Dogrudanam men artist ekenim, onsoň udarnik galdym. Onsoň, aý, şonda bazarda, baý, Bahar bardyňyz-a? Bazarda açylyşykda belent edilip tapçan gurupdyrlar, şoň üstünde çykyş edip başladyk. Halkyň aňyrsy-bärsi ýok. Artist bagşa-da Bahar bilýäň-ä, näçe halk şonça köp bolsa, Wah, gelin-gyzlaryň müň bir. Çil ýatjak näde bar diýenler, şol ýaly artistleriňem näçe çapagy köp bolup sag bolsun-da eýe bolsa başga baýlyk gerek däl. Lýuboý artist bolsun bagşy bolsun. Meň üçin-ä şeýle. Aý bir hezil edip oýnandyr, aý bu ýaňky indi salamlaşygy, özbek salamlaşygy. Galpaka gezek gelende men-ä sypdyrmaýan o galpakda daşyny çykarýan, jyrawyna goşup aýdyp goýberýän. Şol ýaly şol şeýtdirip bir hili başlanyp başlanyp gitdi. Ondan soň Aşgabada bardym, şol Öre Daşgyn dagy Aý sen Myrat Nyýaz aga bilen o wagt Bökelekdi-da Myrat Nyýaz Nyýazow. Şo Bökelegi alyp barýan esasy aktýor gaty güýçli. Özi ýazy, özi aýdýar-da hem aýdymlary. Şol şoň bilen nesip etdi-de duşuşygymyz. Şoň bilen şo Aprýalyň talyplary bilen duşuşyk geçirmeli bolup, Şonda ilkinji gezek häli biri-birimizi göremiz agam, salamlaşyp Myrat Nyýaz aga bilen. Aý ýanynda bir ýöne bir ony tama etmedi-de eýle. Bir söýeg bolup dursaň bolýa uzakdan diýip şeýtdirip iki bolup başladyk trekki zatda zatda neme o wagtlar şo giderdi şol taňkydy. Aý Myrat Nyýaz aga sypdyranakda. Al sen daş bolduň. Bolsa sen menden aýrylma diýip. Şondan soňam şo Alyýaz Şadyýan şenbe programma Alyýaza başladyk. Ozan Apbakja Garaja bolup oýnaýardylar. Soň ozan Apbakja Garaja bolup başlanda iliň içinde näme? Waý şu Asyrmämmet Garaja bolup oýnaýan, waý Apbakjaň adamsy ekeni. Diýip gürrüň çykdy. Ozan menem goşuldym. Akja Garaja Meleje bolduk da biziň kliçkelerimiz. Ozan-aý ýaňky iliň içindäki gepler eşidilýär-ä ýöne men bu gülýetde goýaýardy. Waý, Aşyram-a adamsy däl eken, waý gyz ony ýoldaşy gahar edip özi oýnap başlapdyr, ýanyndaky melejesiniň diýip. Ýöne her kimiň öz käri-dä. Hawa. O wagtlaram nä fonogramma zat ýok, hakyky oýun hakyky gidýär o wagtlar. Şeýtdirip şolar bilen şo Alyýazda işleşip başladyk, öňki Aman aga bardy, Leýli Putçuk. Hawa. Onsoň Agajan aga bar, döwüň roluny oýnaýan Agajan aga partnýorlarymyz. Onsoň şondan soňam nä Nesibämizdir-dä, Poşalak aga Türkmenistanyň halk artisti hem Juma Ýazmyradow. Ozan şular, Aý, sen şu Annamyň adyny aldyň, öňki Annam Murgana, ýagny Tagan agyň. Şu adyny aldyň, zat etdiň. Gel ikimiz bir çykyş edeýli. Bütin Türkmenistan şu öňki Annam brigadirem öljek wagty, Ha, Poşalak diýipdir-dä. Ýekeje armanym bar diýip. Diýipdir ol. O näme armany ho? Bagşy ikimiz şu Türkmenistanyň hemme ýerlerine bir gastrol edip aýlanyp ozal ölemde armanym bolmazdy diýip aýtdy. Menem garrap barýan. Gel ikimiz çykyşa başlaýly diýip, hoşalak. Şondan başladyk-da, hemmämizem bir topar alýar Şadyýan Şemmäň, Juma Ýazmyrat, ýaňky Zöhre Atajanowa, Aşyrmämmet. Men, ondan başga-da oglanlar bardy. Şolar bilen şol Alyýaşa Dyýanşenbe diýenem edip, soňam Hojalyk ikimiz gastrola başladyk. Türkmenistanyň hemme ýerini iki gezekden aýlandyk. Birinji uly konsert bilen, yzyndan kiçi konsert bilen. Ýöne şol indi oýunlaryň içinde oýnama, oýnan oýunlarymyň hemmesem ýadyma düşmeýär, ol kän zatlar boldy. Şonda Oýunlaryň içinde ýaňky bolýan wakalar barda gülki nirden gelýär? Hawa. Gülki öz içinde bolýan gülki wapşe başgaça bolýar ol bu gezekleň. Näme şu Maryň bir kolhozynda çykyş edip durduk ol ýaňky ikinji rýadda bir otyr gülmese-de işiň gaýtdy-da sen uje basylsaňam sen uje gutarýaň o ýerde. Şu ikinji rýadda biri otyr-da ýüzi gözüne gan üýşelip şeýtdirip. Aý, bütin halk gyzyl-gyran gülýär, ýaňky oturan otyr-ow doňdurylan daş ýaly bolup. Hä, gülen-ä. Hawa. Oýnatdyran ýerinde halypa ikinji rýada seretýän, seretmese bolşa diýip. Onsoň bagşylara gezek bermeli bolup oýnumyzy gutaryp beýläk geçdik. Zeýrenme, kandiýetde näme işiň bar diýseňe diýip, ýa-ha zeýrendim-dä. Näme boldy diýdi, o Çary Mardaky wäşile bardyr. Oraz Çaryň kluby eken-dä Murgapda. Näme boldy? Aý, şu ikinji rýada biri gelipdir, ýüzi-gözünden gan damdyryp otyr-ow, biziň işimizi gördi-ow diýip, beýlenip çykdy ýaňky. Haýtdy-da, işikden görkezdim-dä, hä, hol oturan diýip. Wiý, o bende lal ol diýdi. Lal eken-dä bende, o hereketi Gulagam görýän eken. eşitmeýär-dä, lal. Ýöne bize ýaman kyn-da o ýagdaýlar. Onsoň halypa aýtdy-da, poşulow aýtdy-da, ikinji gezege çykanda gel diýdi, neme, haltura geçeli diýipdir. Şol Gel diýip ikinji gezekde ýaňky mimikamyzy oýnadyp, zat edip şeýdip oýnasak ýaňky halk gülenek ýaňky nädýä diýsene. Şol ýaly ýöne artistler şo basylyp galdyň işiň gaýtdy. Men ýöne şonda düşündim. Bir gezek urdy meni şu poşalakda başda. Oýny oýnama diýip şarp etdi. Gahar edip muňa şu ýaňky gaharyňy ýuwdup Başarsaň, hemme zady başarýan ekeniň, bi synaglar menden kän geçdi. Ýaňky Magtymgulam aýdýar-a, bir musulman gaçsa iki kabyrdan maňlaýynda saňsar daşy gerekdir diýip. Ol maňlaýynda saňsar daşy gerek diýeni kabyr diýse nämä düşünýär? Hiç haýsyňyzam bileňizok, bilmeýäňizem. Ol eýle däl eken-de, ýaňky iki sany Ýaňky bir musulman gaçsa iki sany gabyrdan diýer-ä, biri gahar, biri nebis eken. Bir-ä gaharyňy tutup başarsaň adam ýeňýän ekeniň hemme zat. Birem nebsiňi başarsaň hemme zat dogrudanam, a sen gaharyň gelse rak goýsaň birini ana gitdiň-ä sen. Ana şony başarsaň hemme zat ýeňýän ekeniň. Şol ýaly meni gowurdan oýny oýnama diýip, soň ýaňky kasada-da özüm görüp otursam, Baý, dag bilen derýa bar eken obaň arasynda. Ol meň öňki öýlem bilen, ol öňýän hut halk gülýä diýse şeýle oňkuldam bolup şeýtdir. Ol her sözde many bolup şo mana derek mimika bermeli ekeni. Ondan soň hä beýle eken-ow diýip ondan artistligim otam başladym. Dogrusyny aýdanda-da, ol bärkiler haltura bolup baryberýär. O gülki bolany bilen, o söz sözläni bilen hemme zat bolup duranok ol. Ýöne poşalak ýatan ýeri ýagty bolsun halypa. Ol hem oýun oýnap durýar, hem ylym berip durýar oýnanda-da. Şol ýaly zritel ýaňky halk seredip otyr-a. Gowy diňläp otyr-da bini wakyr bolaýdy. Indi şol içinde bolýa diýeniň sebäbi biziň bu täze ýyl banketlerde wäşisiz wata bar wäşisiz banket bolanok çykanok ýazgyda. Näçinji ýyllarda-da şol Leýla Şadurdyýewanyň aýdym aýdyp ýören wagtda-da. Şo Leýla Şadurdyýewa bilen şo Apbakçy bar-a Zöhre şolam Aşyr ikimizden taýak iýdik. Degişgenem wäşem. Bunu ýazga bardyk. Ol ýolbars awladym diýen ýazgyny oýnamaly da indi. Ol Aşyr ikisi är-heleý, menem gatnaşýan dosty. Menem näwagt kellede şlýaga şu oturýan gopbaryp. Şu ýazga başlatdyk-da. Ol Aşyryň-a murty bar hem bir şiraly papagy bar oň şeýle telpegi. Hojaýypdyr mende-de şlýapa, aý ol başlap, aý şundan ýazga başladyk, ortada-da bul ýaly almaz alyp plastmassadan almalar ýok. Aý ýazda şul ýaly başlatdy ýazga. Aý menem şu başladym, eý size ýalan maňa çyn ho. Eý ol beýledä köl bar hawa, eý şoň gamyşlygynyň içinde müň şagal gördüm diýsem, eý bu tamdyra seretsene. Heý, müň şagalam bir ýerde gezermi diýip bir räk goýdy-da. O teatralnyý bir urgulary bar-da diý, urmaly. Ony bir gezek geçirdim men, çydadym. Oho. Aý, şol 500-ä bar diýdim-le. Ol eken, ýok, 500 şagal diý. O taryhda bolmady-how bir ýerde diýdim. Şarp bolupdyr. Geýdirip bir geýişme gidendir. Ol Zöhre bilen Leýla-da gelip ara düşdi olaram göm göm bolaram. Şu ýazgy galdy boldy. Indi oýlap bolmaýar, ýaman uçduk-ow, ýumruklaşma gitdi. Wandam bolup ýöňür. Şol ýaly içinde-de ol sahnaň içinde ýöne iki sagatdan soň sag bolsun sungat halypalary-da. Wah! Ine, ine talant, ine aktýor, ine hakyky zehin, ine şul ýaly bolýar diýip ýel berip, ýel berip iki sagatdan soň sowaşdyk bir sagatdan soň. Ýene çykyp şul ýalam oýun berdik-dä şonda şo. Ýolbars awlady. Başda şo Aşyr Mämmet dagy bilen oýnandyk. Oýunlar aňyrda kän muň. Şol ýaly beýle buçuk Aman aganam ýatlap geçeýin. Gaty gowy adam. Keldejik Aman aga soňky döwürde köpüsi ýatdan çykarypdyrlar indi ýaşlaryna. Ýaman gowy dagyň nemede. Ol özi kiçijik bolansoň näme ol şa gyzyny kim almaly diýip bir seriýa başladyk-da. Biz Agajan aga döwüň roluny oýnaýan olar bilen näme aşyk aşyklar şony aşyk bolup şa gyzy jar çekdi aý şeýle şeýle kim özi edermen mert bolsa aý näme bolsa diýip onsoň şondan başladyk üçimiz biri bolaýyn şlýapça çaga ýaly. Şol bagyň içinde şa gyzyny şeýdip seredip oturýan ýerimiz bar-da. Oňa loňkutyklap ikimiziňem üstümizden geldi Aman aga. Munam alyp zyňk goýberdik, ol oýnap duran ýerimizem mramor aşagy. Neresse agyr gaty düşüpdir-da. Sen oýnamaýaň, tuwaş, wapşe oýnamaýaň diýip bilen diýip bir depýe depe depgisi o çybyn çokunçada bolan akly. Şol ýaly Aman aga dagy bilen kän oýunlar etdik. Şol ýaly meň taryhym näme. Indi şo oýnan rollaryňyzda, keşpleriňizde özüňize iň ýakyny, öz häsiýetiňize golaýy haýsy diýip hasap edýäňiz? Indi halkyň içinde toýlarda zatlarda-da aýdymly monologym bar, ony şu Bahar bilenem oýnadyk ony. Är-heleý, ýaňky är-heleý diýşim gözle. Aşyk bolýaňmy, aşyk bolup. Häzir ony görkezip bererin ony. Şol. Halk-da esasy öýkünme dal, bagşylaryňam hem agzyny öýkünýäň. Aý, sallak bolsaň, ýaman hezil-dä diýip başlaýaryn. Ýaman hezil-dä, öýlenmeseň hezil, ýöne gyz kowalap gezibermeli. Öýünde gygyryp oturan aýalyň ýok, ýa sygryň molap duranok. Günüň geçse gurbanlyk. Aý, şu o wagtlar ýaş wagtlarymyz nä, goýun bakardyk, akja eşegim bardy. Ak şuguldym diýerdim men-ä, dostumam gara eşek bardy, iki bolup iki eşeklije goýun bakyp ýördük-dä. Beýlägime seretsem, pagtasynyň başynda bir awtobusdan dünýä gyzlary çüt dur-da. Eý, dost, aňryňy seret diýersem, ýanyndaky dostum menden öňünçä eşegini ýatyryp aýlap jyran eken. Oň eşegini yzyndan galdyrmajak bolup, menem eşegimi ýatyryp aýlap, polny gazy berdim. Biziň eşegi görende dostumyň eşegi erkegräk eken-de. Bir gaz berende 120-ä çykypdyr. Eşegiň yzyny seretsem güçülden üste çykyp dur. Ikimizem baryp durduk, gyzlar awtobusdan düşüp dur, bizem söýüp dur. Ol ötüşýär, bizem söýýäs. Şeýtdir şu bir arasynda bir iki sanjak gyz gaýdyp geldi, aýagyny elledi, iňlisçe ýerdimi diýip. Wah, janyma aýtdym, hawa diýdim. Waý, biz şu ýere pagta geldik, öýüňizde gawun barmy diýdi. Aý, gawuny ak diýdim, gawundan garpyzam barmy, kädem bar diýdim, kädiňi özüňe nesip etsin. Bize gawun daşarmyň, günde daşaýan. Ýat gyzlar söýýän diýýär. Aý, şäheriň betjek gyzlary-da. Günde gawun daşaýar, söýýän diýýär. Bir gün gawun bilen garpyz getirsek, ýok. Gawun baryny iýip, allak gaçyp gidipdir. Geldi-de, eşegimem dostuma goşdum-da, duralga baryp şähere gideýin diýip, awtobusa müneýin diýsem, awtobusyň içem bir dyklyş ekeni. Gelin-gyzdan doly. Özüm arjak bolansoň o wagtlar arjak ýaşjyk oglan, şu gyzdan bir gözüň baryny doýubereýin-le diýip, egrilip-mügülip gyzyň orta arasyna geçdim. Özüme sekiz esse çykdylar, bir kwadratnoý gyz duran eken. Orsça bilmesemem ýaňky gyýlan onda mäzi bolmaly-da. Häý, dewuşka, można diýen bolup bardym. Dagy ýer çeken diýip ýaňky çyýçyk gyz. Waý, ondan awtobusa ugratdy. Awtobus ugrandan soň awtobusa meýläp-beýläk oýkandyrýar-da. Awtobus bir gezek oýkanda men iki gezek oýkandyrýan. Şeýdip barşyma ýaňky gyzyň bir ýerine bir ýerini degendir-de. Ýa ýer çeken, ýa göti çykan, golagyňy elli ýediň kireli ýalyga tikenjegiňe tiken diýýär. Geldi-de gahyrym, Gahaý terni tesiň diýdim. Özüň näme kelläňi peçgäde ýalyk edip men aýtdym. Men süýkedim, özüň süýkediň diýdim. Senem süýkemediň, menem süýkemedim, awtobus süýketdi diýdim ýa. Şeýdip bardym. Petilişi, pet uçilişýän gyzlaryň geçýän köçesinde otyryn, beýläk gyzlar geçse-de, ötdi galýar, beýläk geçse-de, we jana, başga gyzlara zat diýip bilemok. Şeýdip oturyşyma baýak gawundan aşa düşen gyz geldi-de dogry. Saklanman aýtdym. Waý, sen geldiň, geleni ýaman gelendirin diýdim. Näme söýýän, söýýän diýip, adamdan gawun diýip gaýdýaň. Waý Uzakjan men seni oňatja-da gördüm, men saňa barjagam ýöne mugallymlarymyz ak gaýtdy-da diýip. Bilemok diýdim. Ýa alaryn, ýa gawun bilen garpyzy garnyňa ýazyp alýan seň diýdim. Waý Uzakjan diýdim, men seni, sen meni aljak bolsaň men seni synagdan geçirjek diýdi. Näme synag diýdim. Asmandaky ýyldyzy getirdi, şonam getireýin diýsem bar diýen bolýar. Goý-ow, näme synag diýdim, aýdym aýdybilýäňmi diýdi. Öý, ýoňrak ol Annageldi aga toý berende bagşy gelmän galdy, bagşy edip meni goýdular, soňundanam kowdular diýdi. Bilemok diýdi. Her ýeriň bagşysynyň sesini aýtdyrjak, şondan geçseň men seňki bolmasa-da ýok diýdi. Ejemi-de gördüm, men dädemi-de şşt diýdi. Hala ine. Näme aýdaýyn diýdim, hany maryly bagşylaryň biri bol diýdi. Heý, islän ýeriň bagşysy bolup mende kompýuter diýip otyrmyň? Men aljak bolsaň baý bolarsyň. Aý şuny ogul, ölsemem şuny aýdaýyn-da diýip şundan maryly bagşylaryň birine başladym Agamyrat Agaberdi. Gurban jan senem kömek edersiň-dä. Şundan başladym ýüz bilen. Haý, senem oglan eý, menem oglan, Bagrym boldy boý-boý, dogram-dogram. Golum ýazdyň eý, saçym ýorgan, Turgaý dowlan eý, saba boldy. Golum ýazdyk ýergen eý, saçym ýorgan, Gaýda ýowlan eý, saba boldy. Saba boldy eý, saba boldy, Turgaý dowlan eý, saba boldy. Saba boldy ýer ýeleý, saba boldy, Bujagaz gyzjagaz waý meňki boldy. Nätdi diýdim ýaka. Bolanok. Eý, ony aýdy bolanok, erkek edip aýtdym-a diýdim. Bolanok. Indi näme, balkanly bol diýdi. Eý, kim o, elini beýdip aýdýan bagşy. Oho! Erjek puly gerip baba. Şonam aýdaryn, sen gyz gitseňem gidersiň, gitmeseňem gitdirerin diýip başladym ýüzi bilen. Ezraýyl perişde gelse almana, Bak jemagat ýygnanar waý ýola salmana, Bak ýola salmana. Imanym ýetişse ýoldaş bolmana, Ölsem armanym ýok. Leýlim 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 leýa Segsen ýaşymda Wah 80 ýaşymda Haý, läkdi diýsem bolanok. Eý, seni alyp beýläme geçirenden soň aýdym aýtdyrjak oturjakmy aýdaň diýdim. Baý aýdarsyň diýdi. Emelläp beýläme bir geçirbilsem bilýän-dä näme aýdyp berjegimi. Indi näme? Azerbaýjanski tansowan diýýäň. Oho! Daş edip mugamy bilen aýdaýyn diýip başladym. Gözüne gözüm ýar aman aman Gözüne gözüm sözüne sözüm Bir canam sana kurban aman eýleday Diyenmezsen edersen etmesen cıgıldık ertip satyram Aman aman ay canam Ya! İleden gelerdim yüküm üzüldü gelin İleden gelerdim yüküm üzüldü gelin Gelinin gelini var yazım almışam Gelinin gelini var yazım almışam Eý, bir seretdim ýaňky sesim ýetdigine döwledip aglap dur. Heý, hä men aýtdym. Waý gynalyşlaý diýýäň. Eweý. Eý, Azerbaýjan aýa diň başym mugam bilen soň tansa boldy bolýar, eý. Ýüregimi ýadyňa ýa gyz, men-ä ejeň beýläk gidendir öýtdüm diýdim ýa. Balanok indi näme? Türk doganlarymyzdan bir aýtsaň-a diýdi. Eweý, şonam aýtsaň, ondan gören. Menem tam şundan türküňem kemi galmaz ýaly diýip başladym ýüzi bilen. Eyvanına vardım güzler çamur Odasına vardım eller hamur Sevemledin vazgeçme yar nazımdan. Gelini gelini Türkmen gelini vay vay Saraladım onu gel gör halini vay vay Sevendim vazgeçme yarın nazından Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini vay vay Saraladım onu gel gör halini Vay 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 Nätdi diýsem, wa jana diýdi. Eweý, boldumy diýsem, golaýladyň diýdi. Eweý, ýene bolmadymy? Lebaply dogum bagşylaryňam biri bol diýdi. Eý, sen maňa barjagyňy anykla diýdi bu. Ýa şo-da bolansoň bolar diýdi. Aý, şundan şu Bamyrat ekän edil özi bolaýyn diýip başladym. Pikir eýle köňlüň gitdi gümana, Ýar hanjary bu gün ýetişdi jana. Pikir eýle köňlüm gitdi gümana, Ýar hanjary bu gün ýetişdi jana. Meni kowmak üçin eýläp bahana, bahana. Annalyda gawunlarmy ozaryň, ozaryň. Annalyda gawunlarmy ozaryň, ozaryň. Ozaryň, ozaryň. Ozaryň, ozaryň. Ozaryň, ozaryň. Nätdi? Diýdim. Uzakjan diýdi, hemmesinden geçdiň sen diýdi. Türkmenbaşy etrabynda ýaşaýan beýläň Gazagystan, beýläň Galpagystan, şonuň üçinem galpakça aýt sözüm ýok diýdi. Hiý, waý, ondan şu Jumabaý akaň edil özi bolaýyn diýip, galpaklaň jyrawy bar, şoňa başladym. Hä, ana, ildiň halyn soraýman deseň, Gagagagagam! Hä, milletdiň rahatyn göräman deseň, Gagagagagam! Hä, aý, ýagşy ilat haýallarda deseň, Akulgana bulgabaý çakyryp algan şamana ýa-ýa-wa! Ýa-da! Bir seretsem ýok Döwranjan. Ana, ahmal bolsa gyzlar şeýtdirip, gyzlardanam aldanyp galýan wagtymyz bardy. Şol ýaly monologyň aňyrsy, ýöne muň bar-a ol içinde özbek aýdymlary, bärki täjik aýdymlary aýtsaň köp, ýöne bolýar şu nemesi. Şol ýaly indi şeýle-de bir gezek ol On birinji mikroýonda Zöhre ikimiz, Zöhre ýaňky meň aşygym bolup, menem ýaňky bolup oýnaýardyk-da toýlarda zatda. Hawa. Muzkandy Kakyş diýen oglanam aýdy. Ökde, ökde çalýar. Şol toýa zakaz berdiler, şoňa barypdyk on birinji mikroýonda. Muzkandy ökde ýöne bagşysyny ýere gömmeli-dä, ol dogrudanam ol tanşyşam oýnabilenak ýaňky. Ondanam gezek bize geçdi nä peçat bolup dur, bagşyny kowup goýbermeli. Muzkandy galypdyr. Aý bagşy gitdi ha. Oý agam boldy, waý Annamjan sen aýdýaň. O men aýdyp bolmaz bu polny aýdym bilemok men artist, aý ola alyp barýa. Şeýtdirip hem artist bolduk hem toý sowuk goýdan wagtlarymyzam boldy. Artist bolsaň bilýän bolmaly diýen. Ýok agam sen gaýtala aýdym biz kaýyl diýdiler. Jemi Tekel aýdymlary bilýärdim o wagtlar. Şu doly aýdymdan-da, ol Goja daglar, ýene zat, ol Altymyry, o wagtam sesimem gowy inemedi. Amangüljan aga. Amangül, hawa, Amangüljan, aý, ony-a bir on gezek gaýtalatdylar, gowy aýdymdy. Ol häzir neme-de, Soňky döwürde galypdy alagym. Şol ýaly wakalaram boldy, bolardy-da iliň içinde. Biz bir eşitdik Moskwa gideniňde bir gyzykly waka bolupdyr diýip. Heý, kän hawa, şony aýtsana orsça diýen, bakar-da. Ors wakalaryny aýdyp bereýin, ol durmuşdaky zatlar gaty gyzyk. Biz özümiz näme oba oglany şu goýmak bölem ýaňy. Okuw gutaran wagtlarym ýaňky bir aýalymyň oglan dogany o Ýaroslawsk diýen ýere näme gulluga düşüpdi. Onsoň bir ýaňky Arabaýda gaýynamam bularam Äý, kakaň yzyndan gidip geleli diýip. Oh, şeýtmeli, ol ýaly uly şäheri göremok-da men. Onsoň Aý, şundan gitdik muňa, men indi wagty Orsýet diýen zadam göremok. Aý, gyşyň güni o wagt pullarym-da jübimde durýar. Hem gaýymda dursun, hem ütük döwgül dursun diýip matrasyň aşagyna ýazdym balagymy. Pulam şoň jübüdinde-de. Aý, içki formada gezip ýördük bir, bir iň soňky wagona münüpdiris. Wolgograda baransoň, aýnadan seredip, neme, baransoň iň soňky wagon, bu wagondakylar göçmeli aňyr diýip-de. Aý, hemme zadymyzy alyp göçdük, iki wagon göçüpdiris, bir wagon göçendir öýtdüm. Ondan aýnadan seredip durdum, birden balak ýada düşdi. Pulam şoň jübüsinde, balak gitse waý günüňe. Arabaýdaga seretmäni ylgadym gapdaldaky wagona. Gapdaldaky wagona geçip dördünji küpäni açsam meň ýerimde bir iki sany orta gelin oturan eken, bir ýerde-de bir garry ýaşuly bilen garry daýza oturan eken. Göbürtikräk girdim, Wstawaý diýdim, a ço diýdim, balak ýet diýdim. Başga zat bilemok, elimden şeýdip galypdyr. Olar waý dura, waý božumoý. Psih ştol diýip, o psih däl, balak ýet diýen ýok neme. Onu Waý božum, psih şol durlak bolan bu taýda o wremya netu, poýdy şol potom balak netu, daway diýen, men şeýle alypdyr da. Ola bu ýana garry gygyryp başlady. Wi malediň, çalyna suwaş, wi psih ştol suwaş diýip, wi hadi dwaýom wstaway daway diýen ol. Urjak olar ýaňkylar, aý toba urjak ol eken. Şundan ýene ýüwürip ylgap gitdim-de ýaňky Aralbaýdagy bäri gel, hä tirkeşem bar-da ýanynda. Näme balak galypdyr. Bularam zada düşünmäni gelipdiler-de. Baý gelenden zyňdylar, muňa näme diýdiň bulara? Balak galypdyr, şony aljak diýip aýtdym. O bu wagon näme, hä? Aňyrky wagon. Oh, o bölünýärdir. Oňa ylgadym. Barsam bölünmän eken-de wagon häli. Boş, içinde hiç iňňär siňek ýok. Dördünji kwartaldan balak durdy, balagymy süýräp geldim. Ýaňky iki sany ors gelin, bože moý-da, bože moý, gülüp-gülüp gyrlyp ýatyrlar. Wah, men o başga zat ýadyma düşüp, balagyma pul bar oň jübüsinde. Ozal pullaram gitdi, men balaksyz gezibermeli-ow, gyşyň güni özem. Onsoň Çärjeň diýip gowy dost oglan bar, Çärjeň baý diýip, onsoň şu geldi bir gün. Aý, Kiýewde oglanlar bar, Aral dagy bardy-da, okyýardy. Hem bahana bilen uly şäher Kiýewem gaty owadan şäher diýip, owadanam şäher eken. Gideli diýip. Aý, şeýtsene Çärjeň, menem şol bir şu kakaň yzyndan gidende bir Orsýet diýen zady görelim. Ukraina bolan haýat göreli diýip şeýtdirip, öýde meni ýörite taýýarlyk gezip geçirdi. Gorkudan o masgara edip ýörme ýanyna gelsem. Bir minut haýbat. Oň biz ýalak edip nahar iýenok. Bir elinde wilka, bir elinde pyçak ýörite şeýtdirip taýýarlyk geçdi-dä. Aý şundan Kiýewe nä wagt samolýot gatnaýardy, Kiýewe mündik. Samolýoda ýöne birinji gezek mündim men. Şonda. Oň Kiýewe mündik. Indi çäçem şu ýerde otyr, men ortada, bir ýerime-de bir bir ors gyz dogry geldi-de. Ondan oň içinde nahar berilýän eken samolýodyň içinde. Hawa. Aý towugyň budy, kofejik zatjagaz. Aý şo geldi. Aý menem şul ýaly ýerde otyr. A wilka bilen pyçak aldym, repetisiýa geçdim-ä öýde. Wilkany buda urdum, onam dişledim, bud agzymda galypdy. Ýa gyz diýip gülüp durdy. Serjemaý näme diýdi? Masgara etme, gyşlap otyrdyň. Özüň akkuratny bolup iýmeli diýmediňmi? Ola towugy ýen diýilýän eken-de deregi hut akkuratny bolmaly diýdi, edep öwretmeli. Soň öwrendim-dä ýany. Indi geçen sanymyz ýutuba goýlandan soňra uzak baýagy gürleşemizde Bahargül Gurban aga bilen nädip tanşanyny käbir ýerlerinde aýtmandyr, men şony aýtjak diýdi. Hä, hawa, eh, ene, hürük, aşypka gidipdir şu ýerde. Ol eýle däl, men aýdyp bereýin bulaň wakasyny. Bir bir aýdym aýdýan aýdym şil ýaly çykdy. Bir Gurbanam toň-toňk edip bir bir ikisem bir kiçijik bir zat-da olar. Bir wagtda ol Bahar Men şoň agtygynyň toýuna baran ekenim. Şonda şo neme wideoň ýaňy çykyp duran wagty eken seni gördüm. Ýöne bir kiçijik çaga alypdyr ol. Men dagam kiçijik bir zat. Şol ýaly bular ýene bular bar-a. Ikisem sungat adamsy. Nobat ýatan ýeri ýagty bolsun, Nobat biçäre öz kompaniýamyz bagşy Nobat bagşy diýip. Meňem 21 maşyn aldym diý meni Wolga mündeýin, aý hemmesi Wolga mündüm diýip. Aý şu Wolgamyz bilen ýaňky 21 maşynymyz bilen uskoldan beýik salyndy. Toýa gidýän gitdik bular bilen. Oňam aýdýardyk-da, aý şu Gurban, Bahar siz dogry düşüniň Nobat ikimiz-de, siz ikiňiz bir şaha boljak boluň. Ol neme bolmasyn, şonda ojagyňyz şul ýaly bir şaha bolsaňyz, siz ikiňiz sungatyň adamsy, siz ösmeli häli, şoň üçinem durmuşyňyzy neme etjek bolaweriň diýip ikisini şeýdip emelläp yrdyk. Ondan soň dogrudanam biziň biz hakyky adamlaryň aýtjak gepi dal. Oňa şeýdip bir ikisi ýaňky söýüş söýgi toky urup başlady. Ikisinem yrdyňyz, Gurban aganam Bahar bilen. Urdurdyk tokuny. Aý şeýdip bir gün oý ýalkymdan toýdan gelýärdik. Nobat biçäre-de agzyndan keýp etmez zat-da bar eken onuň güjük. Ýöne bir ýumurgy bar, burnuny tep-tekiz edýär-ä. Almaýar ony. Ondan aý keýp edip gelýärdik. Bir wagt men 21 maşyn Nobada meň gapdalymdan sürüp gelýän. Bu möňňürip aglap başlady. Beýle bir zatlar diýen bolup, onsoň men gygyryp başladym, Eý, Gurban, gadyr bilmez ýekeksiň, samsyk, swolç sen, gadyr bilmez diýerler saňa, nä günlükler bilen neme etdik, muňa gygyryp-gygyryp neme etdim, ýok adam, Eý, samsyk, kim tanyşdyrdy seň bilen? Gurban, bilýäňmi, şu ýumruk degse bilýäňmi, häzir ýüzi gelen ýemşik-gümşük boldy diýip beý diýdi-de, şeý diýse, biz nädýä diýse, Oturyň. Gurban meniň işe gidip bolmasyn. Işe gidip bolmasyn diýdim diýip, öňe özümiz masgara bolup galardyk. Ol Nobat ikimiz bir-birimiziň ýüzümize ho, nähili boldy-aý diýip. Şol ýaly wakalar ene şeýle boldy olaryň wakasy. Waý, bo, bizi gaýta galyp goýduk masgara bolup. Aý, ýok, ölçsünler-de towak diýip goýduk. Şol ýaly Bahar ikimiz kän ýerlerde oýunam oýnadyk. Aýdymam aýdyşdyk. Ile ganymatça ses berdik biz. Toýlarda zatlarymyz folklor diýdik soňky döwürde. O bärki wäşiler neme. Onda edil şu ýerde bile ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini diňläýeli eger mümkin bolsa. Hawa. Folklorda bir aýdym aýdypdyk-a degişme aýdym. Bar wagtlar. Hawa, gaşly ýarymy sähel beýleräk. Degişmedim. Aý gyzlar aýdýardy, aý aý o wagtda Çerri agady meň adym. Ýa folklorda Çerri aga bolýaňda şonda. Ýaňky aý kempir jyňňyn taşlap Çerri aga ýaman şadyýan görünýäň diýip. Hawa. Oba birje gyzam hany sen şu aý nämäni şu gelnimiz bilen bir aýdyşyk aýdyp Bilmezmiň, baý aýdym dagy aýdanda meň bar-a şu şu men men diýen bagşylar dek beýle-de galýandyr. Diýip ýalynja-ýalynja neme bolýan-da, garry bolýan-da, şondaky aýdymlary aýdyp beräýjek. Kapyýany öwürdik-dä. Gara gara gaşly ýarym Gara gara gaşly ýarym gaşly ýarym gaşly ýarym menem senden Hey kempir gelse kellen alar gelinjan Şonda da dönmenem senden Gelinjan dönmenem senden. Il ýatynça goňşy ýatmaz, goňşy ýatmaz, goňşy ýatmaz, goňşy ýatmaz, goňşy ýadyndan unutmaz. Degişmekden bir iş bitmez, goňşy jan, goýaý indi wagtyň boldy, goýaý indi wagtyň boldy. Agaç ata mündirseler, Agaç ata mündirseler, mündirseler, Gelmez ýola gönderseler. Şol barýan ýarym diýseler, Gelinjan, şonda-da dönenem senden. Gara gyz dönenem senden. köpdür. Gül ýalyjyk ýarym bardyr ileri gaýdaýyn indi ýaryň geldi. Çerrik aga ýaryň geldi. Indi halypa biz sizi diňe köplenç gülküli keşplerde rollarda gördük. Bir gynançly rollaram ýa-da serýozny rollaram oýnap gördüňizmi? Ine, ine muny gowy aýtdyň. Şu men halkyň içinde hemişe näme bizi gören adam uly gülki ýa gülki Sizi gören adam eýýäm gülmäge taýar bolup seredip otyr. Şu işde näme her dürli zat neme etmeli bolýar. Bir gezek bu gowgaly ýyllaryň zenanlary diýip bir oýun goýdum. Onsoň Ogultäç Tahyryň aýaly. Olam bulam taýýarlap bi uruş ýyllar menem obada bir adam bolýar oba oba sebediň roluny özüm oýnamaly boldum alaç ýok adam ýok çeper öwüşjeňini taýýarlamalyda aý şundan aý muny gowy edip taýýarladyk ýöne başda ýöne deregi maňa bolanagam halk uje men bilip durun özüm bilip durun ýöne bolanok adam bolmagynda aý näme bolsa diýip özem her ýylda nä režissýorlaň Her ýylda iki sany oýun goýmaly neme konkursy bar. Onsoň aý şundan barjyk welaýata. Aý oýun başlady. Neme ýeri bar-da ýaňky. Ýaňky men Obasebet hat eltýän ýerim bar. Özem Goçmyrat aga Kyrkbaý neme Goçmyrat aga ýogalýar-da şoň hatyny eltip bermeli. Gynançly, adam gülüp dur. Ojagazym näme, ýaňky Ogultäjem çagajyklaryny goýberen wagty men girmeli. Aý kellede-de şiraly papak, elde hasa. Aý şu Nabat diýip sahna çykanymam şo-da. Wakyr boldy. Aý boldy men aýtdym. Ogultäç aglamady, Ogultäç ýüzüme seredip şeýtdi. Güljek bolýar. Menem Nabat Goçmyrat gahrymanlarça Berline golaýlaşyp barýan wagtynda gahrymanlarça wepat bolupdyr. Men bu habar öňräk geldi, ýöne aýtmana dilim barmady diýen adamlar wakyr edip gülýärler. Ol Ogultäç nätjegini bilmän hiu-hiu, hiu-hiu Aý, ýygyrt gyrlyşma gitdi. Galyberdi birinji gezek ýene bolandyr bilmedim. Gynançly oýunda. Ýöne soň welaýat başlygymyz indi bolmady oýun, dargap gitdi oýun. Soň diýdi ýermedi. Uzak diýdi näme bütin halk tanyýa gülki sahna çykandan ol aglamaly ýerinde halk gülüp otyr. Uralyňy özüň ýok men bilýän adam tapmadym diýdi. Şol ýaly waka boldy ýa kän boldy. Ol ajy gaýdyp piriň gulagynda indi öz keşbimi ýerine ýetirdim men piriň gulagynda. Şol ýaly Ogultäç Goýjak bolma ondan hem beter bolup gidýär o aglana o hakykat. O zalyň içi ýykylyşyp bardy gülüp. Şol ýaly wakalar boldy. Indi perzentleriňizden bäş ogluňyzdan iki gyzyňyzdan edil siziň ýoluňyzy dowam etjekler barmy? Şu wagta çenli bolanok. Agtyklaňňam bolar diýýär Ýöne şu kiçjik agtyjygym bar. Ýaňky neme bulaň atlarynam bilmeýän. Ol näçe sany O Guwanç diýip ýaňky Röwşen oglumdan bolan agtyjygym bar. Ot ýaly şol Şoň biz özümiz bilýäs-de, aý çaga nähili boljagyny. Şoň sesem gowy, şu öýleli gygyryp bat alyp ýaňky hezerlenýär, heser, heser barda. Heser barda diýerde bir zat çykar. Aý şol bir zat bolup çykarmyka diýen men-ä. Şol çykmaly bir zat bolup. Galanlar-a şu wagta çenli bir ýabşyp-ýabşyp gördüler-de, ýöne soňy bolmady. Begenç janam bir ýabşyp klip eden boldy, o Röwşen janam bir klip eden boldy ýaşka. Aýdym aýtdylar. Aý, aýdym aýdyp o ýerde bir ýerde neme edip, klibiň ýaňky ýaňky täze çykyp atan wagtlary. Aý, bi nä, durmuşam ýaman, ýaşyň gitdigi saýy tiz geçip gidýän eken özem wagtam. Oglanlaram Begençjan agam şo, Röwşenjan agam şo ýaly neme. Indi sekiz aýdan geçdi-ä indi bilýäňiz-aý ýarawsyzlygyma. Hawa, indi şuny Gelip ýazyp otyrsyňyz, men şuňa dag ýaly bolup durun. Bir ýatsaňam halkyň adamsy hemme zat ýadyňa düşüp. Belki bu ýazgylar belki bu iň soňky ýazgymam bolmagy mümkin. Ýok. Ony ýazada aýtma Her zat içinde gezen ýok. Ýazgy diýen ýazgy. Şuny gowy etdiňiz ýöne sag boluň hemmäňiz. Minnetdar. Ony ýaly zatlary entek häli bäri aýtma. Entek köp toýlarda, köp ýazgylarda duşarys. Ýarawsyzlyk birden gelýär, gelap gelýän eken. Janyňyz sag bolsun. Indi halypa durmuşyňyzdaky bir özüňizi iň bagtly hasap eden günüňiz haýsy gün boldy? Bir işi işläberseň, halka özüňi görkeziberseň ýatlanýan eken-de. Men iň gowy bir mes bolup, bir guwanan wagtym hormatly Arkadagymyz Garaşsyzlygyň 20 ýyllyk ýubileý medaly bilen syladylar, nyşan berdiler. Aý uçdum. Ondan soňam bir ýyl geçip geçmäne, bir ýyl geçenden soňam Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen at berdi. Zähmet weteranyny berdiler. Sag bolsun, ýaşy uzyn bolsun Arkadagym. Biziň näme artistlerde bir çigit ýatjak göwün bar. Ana şo meň iň şatlykly wakam bir özüm buýsanyp bir näme diýip aýtjagymam bilemok şoňa gezek. Gaty begendim-de. Söz ýok-da. Dowamly bolsun sylaglaryňyzyň, höwri köp bolsun. Ine Bahar bilen bu gün ine gaýta gowam boldy. Şeýtdirip bir öňki öz partnýorlaryň bilen, işdeşleriň bilen otursaň ýazygyň hem jübüne düşýär, gowy bolýar. Ýatdyňa düşmedik zatlar ýatlanýar. Hawa, indem Baharyň bir Gowy görýän aýdymym bar ony men Leýladan haýyşt ederdim bir wagtlar. Leýla gaýrat et-de şony aýdyp ber diýerdim. Kän gatnaşardyk dogry. Şol nämedir-aý şol Leýli. Ha Leýli, Aşyk Leýli. boldum Hawa Leýli. aşyk boldum Leýli, Leýli. Ana şony bir aýdyp berdim. Hem halkam bir diňlär. Diňleýjilerem. Edil Leýla halypa ýalam. Ýok, öz ýoluňdan. Ýöne indi şol şol ýadyma düşýär aýdym. Owadan hereketlerini görkezdiň-ä, ol edil owadan hereketi. O hereketleri görkezmek goý. Öz hereketini aýdyp. Çal Gurbanjan. Gözleri süzülip duran, Dilleri üzülip duran, Ýaňaklary gyzaryp durandyr janym, Aşyk boldum Leýli. Ýaňaklary gyzaryp durandyr janym, Aşyk boldum Leýli. Mährinden suwa ýakaýyn, Ýüzüň nuruna bakaýyn. Iş tapdym, ýitirdim seni janym, Nireden gözläp tapaýyn? Iş tapdym, ýitirdim seni janym, Nireden gözläp tapaýyn? Aşyk boldum Leýli, Leýli, Seni söýýän Leýli. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Şeýda boldum Leýli. Aý çyksa zemin ýagtylar, Aşyk magşuklaň bagtyna. Höwesim ýanyp galmasyn eý janym, Golaýlaş Leýlim tagtyma. Höwesim ýanyp galmasyn eý janym, Golaýlaş Leýlim tagtyma. Kebabyň tüssesi bar. Aşyklaryň gussasy bar. Posalar berse lebinden eý janym, Dodagynyň pissesi bar. Posalar berse lebinden eý janym, Dodagynyň pissesi bar. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Seni söýýän Leýli. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Şeýda boldum Leýli. Ýyldyzlar syrdyr dakalan, Ýoluna güller sökülen. Jennetden çykan peýkerim janym, Lebinden ogryn öpülen. Jennetden çykan peýkerim ow janym, Lebinden ogryn öpülen. Ýaşa bilmenim ýaşymy, Alnyňda akyl huşumy. Derwüşler ýorup bilmezler janym, Daňdanlar gören düýşümi. Derwüşler ýorup bilmezler janym, Daňdanlar gören düýşümi. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Seni söýýän Leýli. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Şeýda boldum Leýli. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Seni söýýän Leýli. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Şeýda boldum Leýli. Ýaşyň uzyn bolsun Uzakbaý aga. Sag bol. Bir hili tolgunyp bara. Tolgundyrýan sözler aýdyp otyrň. Uzakbaý halypa beren gyzykly gürrüňleriň üçin, örän gyzykly gürrüňleriň üçin ähli diňleýjileriň adyndan, muşdaklaryň adyndan we öz toparymyzyň adyndan minnetdarlyk bildirýäris we bize tapan wagtyňyz üçin hem çäksiz minnetdarlygymyz bar. Edil şu ýerde biziň gepleşigimiz hakdaky öz pikirleriňizi we özüňiziň muşdaklaryňyza arzuwlaryňyzy beýan edäýseňiz. Hawa ýaňky wagt tapyp diýeň sen gaýrat siziň wagt tapyp meni ýatlap şeýdeniňize köp köp sag boluň. Ynha Bahar size-de gurban. Hawa. Ynha bizem näme bir il adamsy hemmämizem Baharam menem şu sag bolsunlar diňleýjilerem. Näme hemmäň bütin meň muşdaklarymyň hemmesine Şu ýüregine beslän arzuwlaryna ýetsin tüýs ýürekden arzuw edýän. Hawa. Aý sag boluň. Sylap geleniňiz üçinem, ýazgy edeniňiz üçinem. Hawa. Ýurdumyz parahat bolsun. Hudaýym. Suwumyz bol bolsun. Janyňyzam sag bolsun. Uzakbaý aga öýüňize mydama toý diýip geleýli. Hawa. Saçagyň berekedi artsyn. Janyňyz sag bolsun maşgalaňyza hemmesine agtyklaryň hawa hemmesiniň toýlarynda oturmak nesip etsin Hudaýym. Amin. Ähli türkmen halkyna jan saglyk arzuw edýän. Görjekleri gowy bolsun, işlerinde üstünlik arzuw edýän. Saglyk bolsun. Ýurt parahat bolsun hormatly Arkadagymyzyňam jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Sag boluň, aýdyňyz gelsin. Indi halypalar şu ýerde Gepleşigimizi şunuň bilen tamamlaýas. Uzakbaý aga, Bahargül, Gurban aga gatnaşanyňyz üçin minnetdarlyk bildirýäs. Uzakbaý aga ömrüňiz uzak bolsun, öz perzentleriňiziň bagtyna, ýakynlaryňyzyň, dogan-garyndaşlaryňyzyň, öz şägirtleriňiziň, kärdeşleriňiziň biziň bagtymyza. Sizi sahnada gülüp tomaşa edýän ähli tomaşaçylaryň bagtyna janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Onda näme ýene-de uzak ýyllaryň dowamynda biz Uzakbaý agadan gülküli, gülküli we gülküli keşplere garaşýas. Mähriban adamlar şunuň bilen siziň bilen hoşlaşýas, saglykda gürleşeli.